iman görürün. Bir wagt Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yanına bir adam gelipdir. Ya Resulallah, Allah'a imanın bolmalı deyip aydiyanın, yani bir her hatsan İgnan uciyalı soğavi işetsek de görüyem şu Allah bilyem deyiptir. Resulullah Aleyhissalatu vesselam Havva deyiptir. Görüyendir, bilyendir, Allah bilyedem, Allah görüyedem deyiptir. Yani her neyme İgnan uciyalı günah işetsek de Allah görüye bilyem deyiptir. Resulullah Aleyhissalatu vesselam elbette görüyedem, bilyedem deyiptir. Ola adama deyiptir, vasav ata şey deyip gidiptir. Hevey bana utanışlık bollay günahları yadına düşüptür da Allah beni görüptü deyip şon düşüneyin görürüne şon bedinine, ödüne, vücuduna utanç geliptir. Hemen haberdar olup yaşayın deyiptir da Peygamberimiz näme diýen bolsa o şon iýdinden. Amana racul şol adam imanına kamil bolup barýar deyipdir. Amana racul rawahu İbnül Mübarek fi Zuhd. Amana racul şol adam imanına kamil bolup barýar deyipdir. Yani adam Allah men görüp durandyr. Allah hazır nazırdır. Soğa bir işetse de günah işetse de bir yadyna düşüp durmalla. Şuna imanın bir alamatynyň biri. Onda näme adam günah etýär, adam ýalňyş ýer. Ey cemaatla, Resulullah'ın derman gurrundan eşitinen, derman aydılmatık zat yok diysene. Resulullah can bebarıda bir derman gurrun aydıptır. Bir deslap bir kıysaca logat Türkmençesini bileylin, tek gurruna koy düşünür yani. Bir yana hamana bir sığır, bir davar, bir sığır, bir mal, bir at, bir takçak bolsalı qadık qaqılıyad ha? Qadık. Bir ulu qorrak ağacı yere qaqılıyad, o şuna tanap dağılıyad. Qadık bir radi biderek bolıyad, o da näme? Buna mal çolaşıyor. Ama yeni bir qadık yalı bir zat ba, ona kökün gömüsge. Ustad Halit Qurban ahun namı lay diye, köplerçe bir mal daqılanına koy küçük bolsalı kökün gömüsge, hamana lessik yeri gömülüye, bir üstücüğü çıkarılıya tanap şona danar yalı näme deyip, ten mal şona çolaşmalı yalı. Ona Türkmen gömüsge diyen mamul, kökün diyen mamul. Hamana bir tanap bolsa, so tanapın iki katlarında yeri gömye, üstücüğü çıkıp duruyor. Şuna atığı, malını da kamalı oluyor. Beyni Türkmen bana qadık deymiye, bana kökün gömüsge diye. İnni geleydin bütün görürünü de. Müslüman nedir? Onu da günah diye. Resulullah can näme diye. Okuyup bereyin teberrik zaten. Meselul mu'min, ve meselul iman. Canımız, malımız fedası olsun Resulullah canın. Oğlumuz, gıydımız, enatamız fedası olsun Resulullah canın. Edip aytışını görsenen, ey cemaatla. Ey yaş dostlar, ey mohallacarlar, ey sofıcarlar, ey ulqon hacı dehedele. Resulullah canın derman gurrunun özü meselul mu'min ve meselul iman. Müslümanın meselini deyiniptir. Qursoňdaky imanın meselini deyiniptir. Kemeselil feras fi akhiyatihi yajulu thumma yarji' ila akhiyatihi ve innel mu'min yashu thumma yarji' ila al iman. Kaza fil mishkat. Müslümanın meselini deyiniptir. Qursoňdaky imanın meselini deyinipdir. Eyni bir gömüsge bir kökün ýanky lessik ýanaklarda daqılan at ýalydyr diýipdir. Bu at daqıgly da uzyn tanafa daqıgly, bağa daqıgly. Oňa bu at aňry gitýär, otlap duda, bäri gitýär, ýakyna gelýär, taşa gitýär, ýene gelýär. Emma aýlaw dolu her ýaňa gider, gadykdan gömüsgesinden daşalyp bilmer, ýene şoň ýanyna gelip oturar diýipdir. Müslüman eynuhu qursoňdaky iman şu qaqılan qadık ýaly, qaqılan gömüsge ýalylar diýipdir. İmandan daşalar bir günah eder diýipdir. Ýene beýderşedir imanyň ýanyna gelip gözünden ýaş akyp durandyr, ýa narahat bolup durandyr daşalanyna diýipdir. Bir daşa gidajak ýalylar ýene imanyna geler diýipdir. Bir daşalajak ýalylar ýene imanyna geler. Bir bagdara ötýär, ýa işine ötýär, ýa dersine ötýär, ýa bir şuluk ýerlere ötýär, ýa nefsine allanýar, ýa malyna allanýar, ýa şehwetine allanýar, bir gidajak ýalylar diýipdir. Emma iman gömüsgesi onu göberýän nädir diýipdir. İman tanafy qaýym durandyr diýipdir. Hemen erti namaz bilen öýle namazynyň arasynda ýalňyş etipdir, günah etipdir da. Öýle namaz wagtyny dehret qylýar, günahlaryn şoň menen döküp durandyr diýipdir. Ya akşam yatacak bolanda Hudaýyň huzuruna öýde utanyp derläp, Hudaýa men bagşla men ýalňyşdyryň diýip durandyryn diýipdir. Eyni hu bir qadyga gömüsge bagly daňyly at ýaly, daşa gidajak ýaly ýene gidip bermer diýipdir. Resulullah janyň ay derman gurrun diýsene. Biz adam ýalňyş ýa musulman ýöne imandan ýene saklaýandyr. Aýlanýa dönýä ýene gelýär. Gitjek ýeri ýok, göwerin akdagyň tanapy.